Palta kampaniyası ve garaşsız Türkmen hukuk toparları tarafından yayradılan täze hasabatda Türkmenistan'ın palta önümçülüğünde ulgumlayın mecburi zähmetin ulanılmagynyň dowam edýändigi aýdylýar. Bu hasabat halkara zähmet guramasının Türkmenistan'ın mecburi zähmeti besetmek baradaky borçnamasyny berjay edişini barlamağa başlan gününde, ýagny 12-nji iýunda köpçülüge ýaýradyldy. Türkmenistan'ın palta hasyly wagtynda giňden ýaýran mecburi zähmeti dokumentleşdirýän täze hasabatda dünýäde mecburi zähmetin ulanylmagyna garşy görüşýän bileleşik bolan palta kampaniyasy hökümetleri, kampaniýalary we işçiler guramalaryny esasy zähmet hukuklaryny goramak üçin Türkmenistana basyş etmäge çagyrýar. Garaşsyz neşirler Türkmen Newsyň we Türkmenistanyň kronikasynyň geçiren synlaryna we barlyklaryna esaslanýan hasabat üýtgemegiň wagty atlandyrylýar. Onda Türkmenistanyň 2022-nji ýyldaky palta hasyly wagtynda esasanam Daşoz, Lewap, Mary we Balkan welaýatlarynda mejburi zähmetin ulanylmagyny görkezýän degirli suwutnamalar hödürlenýär we bu tejribäni ýok etmek üçin düýpli reformalaryň geçirilmegi talap edilýär. Türkmen hökümeti her ýyl daýhanlary we döwlet işgärlerini gowatça öndürip ýetişdirmäge we paxta hasylyny ýygnamaga mejbur edýär. Hökümetiň bu meseleni boýun almagy we zähmet hukuklaryny goraýjylara jeda hoply bolmadan iş şertlerine gözekçilik edip hasabat bermegine ruhsat bermeginiň wagty geldi. Diýip Türkmen News neşiriniň baş redaktory Ruslan Mätiýew aýtdy. Hasabatda mejburi zähmet esasynda öndürilen Türkmen paxtasynyň global egin-eşik we dokma üpçünçülük zynjyrlaryna girmek töwekkülçiligine, şeýlelik bilen import gadançylygy kanunlarynyň we kampaniýalaryň mejburi zähmet bilen öndürilen harytlary ulanmazlyk baradaky borçnamalarynyň bozulma howpuny hem üns çekilýär. Türkiýe, Pakistan we Italiýa ýaly ýurtlardaky üpçün edijiler Türkmenistanda öndürilen paltany ýüplügi we matany ulanýarlar we olar bu paltadan öndürilen harytlaryny dünýäniň möhüm brendlerine satýarlar diýilip hasabatda bellenilýär. Bu brendleriň we satyjylaryň önümçülügiň ähli basgançaklaryndaky özleriniň palta üpçünçülük zynjyrlaryna mejburi zähmet esasynda öndürilen Türkmen paltasynyň aralaşmak töwekkülçiligi bilen 100% bolýandygyny aňladýar. Türkmenistanda döwlet tarapyndan mejburi zähmet bilen öndürilen ähli paxtany global üpçünçülük zynjyrlaryndan çykarmak üçin adam hukuklaryna, üpçünçülük zynjyrlaryna we importa hormat goýulýan kanunlaryň has güýçli ýerine ýetirilmegi, şeýle hem ähli ýurisdiksiýalarda şuňa meňzeş kanunlaryň giridilmegi zerur. Diýip palta kampaniýasynyň koordinatory Raluka Dumitrescu aýtdy. 2023-nji ýyldaky palta hasylynyň ýygnalmagyna bary ýogy 2 aý galanda palta kampaniýasy Türkmenistanyň hökümetini döwlet tarapyndan mejburi zähmetin ulanylmagynyň öňüni almak üçin gyssagly çäreleri görmäge hem çagyrýar. Palta kampaniýasy Türkmen hökümetini häzirki zaman gulçuluk görnüşleri boýunça ýörite hasabatçy we döwlet tarapyndan amal edilýän mejburi zähmet boýunça tejribesi bolan garaşsyz raýat jemgyýeti guramalary ýaly halkara hyzmatdaşlyk guramasy BMG-niň adam we zähmet hukuklary gözegçileri bilen konstruktiw we ak ýürekli işleşmäge hem çagyrýar. Bu hasabat halkara zähmet guramasynyň Türkmenistanyň mejburi zähmeti besetmek baradaky borçnamasyny berjay edişini barlamağa başlan gününde köpçülüge ýaýradyldy. Halkara zähmet guramasynyň ölüňleri ulanmak baradaky komiteti 12-nji iýunda Türkmenistanyň mejburi zähmeti ýatyrmak baradaky konwensiýany berjay edişine syn berende hökümetleriň wekilleriniň, dünýädäki işçileriň we iş berji guramalaryň Türkmenistanda mejburi zähmetin garşysyna çykyş etmegine garaşylýar. Bu gurama Türkmenistanyň mejburi zähmeti besetmek baradaky borçnamasyny berjay edişini barlamak boýunça soňky ýedek 2021-nji ýylda barlyga geçiripdi. Şonda Türkmen hökümetini palta pudawynda mejburi zähmeti ýok etmäge we halkara zähmet guramasy we jemgyýetçilik guramalary bilen hyzmatdaşlyk etmäge çağırış edilipdi. Türkmenistan halkara zähmet guramasynyň ýokary derejeli missiýasynyň ýurda gelmegine ruhsat beren hem bolsa, hasyl ýygnamak döwründe mejburi zähmetiň bardygyny reddedýär we adam we zähmet hukuklarynyň bozulmagyna garşy çykyş edýän adamlary basyp ýatyrmagyny dowam etdirýär diýilip hasabatda bellenilýär.